On dördünji jelese Ahkam Ramazandan Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barygly ma la yukrahu lis-saim. Agzy arada adam bazen bir iş etýär ki zahyren şoň irady bar ýalak. Oşa iratsyz zatlaryň näsanan sany çyksa-da. Awalky näme duhne şarip. Sakgalyňa, murtuňa we lehiz. Sakgalyňa, murtuňa ýag çalmaklyk. Ýag çalnada-da zeýtun ýag çalmaklyk beter gawy. Sakgalyňa ýag çalýarsyň. Ýa-da murtuňa, ýa zenanlar saçyna ýag çalsa, zat etse, Şu zatlarda bir irat ýok ýani. Arada bir däne maşyn barýa, toýa garşy. O bu maşyn näme ony aksakgal bu diýýär. Içinde ýöne sakgally adam ýok ýöne. Gara sagy bilen işimiz ýok indi. Maşyn barýa bir minus. Bu näme diýdim men toýuň öňünde ony aksakgal bu diýýär. Men aksakgala gara sakgally ýok içinde. Hiç zat aksakgal diýip barýanda sakgal ýok ony bilýäňmi? Ýani biziň aramyzda bir torum Nagadar zatlar, telekeçilikler, günäkärçilikler am bolupdyr. Ki millet şony teleke bilenak. Yani olakam bir zat-da, men günä edeýin, günäligimi bileýin. Gawy zat-da şi. Men bir gün toba etjek, lagan kalbim mende bir perişani boljak. Ýürekden bir gynanç boljak. Eş men bolup berşime dogry däş, ýa Allah bagyşlaweri. Yani nagadar günäler biziň aramyzda am bolugly ki şoň günäligi bilenak. Sakgalyňa, murtuňa ýag çalmaklygyň bir irady ýok. Murt-da bolanda, murtuň ulakanlygy gaşyndan ulakan bolmaly däl. We Hudaý Tagala şu dodagyň depejegine şeýle bir hatjak goýupdyr, şu tasy etek sallanmaly däl. Bu gapdally bir şeýle sallananyň munda bir irat ýok. Ikilenjisi al-iktihal, gözüňe sürme çalmaklygyň-da bir irady ýok. Gözüňe sürme çalanda bir hem şoň garasy bokurdagyňa-da gelamaty bolýar. Emma sünnetde şoň bar zat, Irad ýok, ýagny sünnet sürmede hem erkek adama çalmaklyk sünnet, hem zenana gözüňe sürme çalmaklyk sünnet. We şol he onuň gözüňe-de, görejine-de peýda berýän zat öz. Üçünjisi el-ihtisalu lit-teberrut. Gyzyp barýarsyň, bişip barýarsyň, işläpdirsiň ýa öýe görä gyzgyn Bir buz ýaljak bolan diýip-de suwa, suwa girmeklik, wana girmeklik, issahra girmeklik, derýada suwa içmeklik, ýa öz hammamyňda suwa içmeklik, şunda-da bir irat ýok, ýagny agzyňy açmaýar. Dördünjiden bir sowuk dona dolanmaklyk, hamana işläp ýärsiň, Omaram köne dependen ýa suw guýarsyň. Gyzgyna zada çydamyň kän bolsun diýip. Ýa long diýilýär, ýagny parçany bir zat öle dahan kelläňe daňýarsyň. Şu zatlarda-da bir irat ýok, ýagny aradaňa. Bäşinjiden agzyňy çaýkamak, burnuňy çaýkamak dähretden başga. Dähretde hop çaýkaýarsyň, ol-a sünnet. Indi sen agzyň guryp barýar, işläpdirsiň. Oň şu arada sen agyz-burnuňy çaýkanyň, şunda-da bir irat ýok ýagny. Adlyja meswak gurmaklyk. Meswak kitabda diýen meswak menzur näme? Sünneti meswak gurmaklyk. Eger bir adam belki seneti meswaklary gurjak bolsa, onda şu hamir dendany bar. Hamir dendansyz gurmaly. Agzyň aradaka hamir dendan bilen meswak gurmaklyk dogry däl. Eger eýäne bokurdagyňa gitse külen agzyň açýar. Bokurdagyňa gitmäniň boýunda şu suratynda şonda-da ýagny irat bar etmeli däl. Äwweli mana daň atandan soňra meswak gurmaklyk ýa agzyň açmadan öňçä-de meswak gurmaklyk. Pygamber Hudaý sen bu mübarek sünnetiň bir meswak. Ondan müçe meswagy Pygamber Hudaý selam Ertir bilen turanda iki tarap gurarmyşdy. Uklap tursa Pygamber Hudaýsam iki tarap meswak gurardy diýýär. Ki onuň has bir tertibi bar. Şu agaç meswak bar ha. Şu agaç meswagyň eslisi eger tapylsa ki mende bar elhamdülillah. O berüşde gonjet diýerler. Onuň şu köfriýe şoň özi küllen. Köfriýe eýni bärki meswak ýaly hamirden ýa köfriýe beter gowrat ýani. Hop bular bir irady ýok zatlar ýaňkylar. Indi nagada zatlar bar, ma ýustahabbu lis-saim. Etmeklik sogap, etmäniň bilen günäkärçilik ýok ýöne. A wagt näme? Telällige turmaklyk. Bir adam hümana sagat 10-da iýipdir, garny doýupdyr, ýa ken ajygman bilenak, ýa ýatyp galypdyr. Telällige turup bilmäpdir, arada tutupdyr, şeý dämi? Telällige turmaklyk bir sogap zadyň biri. Bir bende ýadawlyk derekli, haýsy bir muşkil derekli, Ýa öz höwäsi bolman telällige turmany bilen günäkärçilik ýok, tursa sogaby bar ýöne. Ikilenjiden näme? Şu telälligi gij iýmeklik. Ýagny azandan öňçäräjik töketmeklik. Ýöne habardar bolmaly-da. Daň atmazdan bir bäş daga öňçä-de töketmeli iýip-içeriňi. Daňa giripdi bar ahym arazamyzy batly edamasyn. Ýöne şol telälligi şol gijä goýmaklyk şol gawy. Daň atmazyň öň ýanynda iýip töketseň, şo beter gawy. O bir adam irräk iýip ýatan bilen-de namaza turjak bolandan soňra onda-da bir günäkärçilik ýok. Üçlenjiden ýene bir mustahap zadyň biri näme? Agzyňy çalamjak açmaklyk. Ýagny agzy açar bolandan soňra şo çalamjak agzyňy açmaklyk, şoňa näme? Şo-da mustahap zadyň biri. Şo näme diýip? Bir zat bolýar azymat diýilýär, bir zat bar ruhsat diýilýär. Azymat diýýäni sen özüň gaýym durýaň-da bir ejaza berlen zady etmesizlige diýilýär. Ruhsat diýen bir ejaza berlen zat näme? Şony etmeklik. Onuň äsl gawusy şol gaýymdan gaýym etmeklik gawy. Ýöne käwagtda şerigatyň beren ejazasy bar, şony etmeklik gawy. O näme diýip? Şony şerigatyň beren ejazasyny etmäni öz ýanynda öz daýaw turýmeklige oňa Hudaý Tagalaň mukabylynda eddaýy pählewany diýerler. Pälwançylyk etýär. Agzyňy aç diýipdirler saramjak. Aýdar, o bir sagat soram açýar, maňa boljak zat ýok diýip bilýär. Şu zatlar dogry zat däl ýaly. Ondan soram näme? Eger ehýanan bir adam ini haram bolsa, haýsy bir suratynda daň atmazdan öňünçä suwa düşmeklik mustahap. Sogap ýani. Ýa bir adam gosul wajyp bolupdyr, terälligini iýipdir, daň atypdyr, azan çekilipdir. Hulasa ondan soňra suwa düşýär. Munda-da bir günäkärçilik ýok. Ýöne gawsy näme şu daň atmanka suwa düşmeklik Şol gawy. Käwagtda bolýar-da, jawan oglan soraýarlar, hamana gündiz bolýar. Gündiz bolsa basyrgapdyr, bir muşkul tapypdyr, we gosl etmeli bolupdyr. Onuň üçin gosluňa şol diýip aradaňa ila zyýan berýärmi şo diýýär-de. Wagty eken dişinde bir muşkul tapypdyrsyň, hor gyzlary görüpdirsiň. Onuň sen malahym otagy seň ygtyýaryňda däl-de. Onuň sen ygtyýaryndaky ýok zat sende hiç bir günäkärçilik döretmeýär. Suwa çypda aradan edama beribermeli, namaz adyňy okybermeli. Ondan soňra gybatdan, töhmetden ki saklanmaklyk ki farz ki. Ýöne bir kepleri bar ki mana Ibat iki kepleriň yzy gybata barýar. Bilýäň? O nagada da am bolupdyr. Tarapy ýamanlap otyrlar. Onuň süňküne çenli, ýiligine çenli ham süňk goýman ýüzden soýup otyrlar ha. O aňyrdan gelen o salam aleýkum diýip oňa öw garşy çykýarlar. Nägadar biderek ahlak şo bilýäň. Sen dostlugyňda-da mert bol, nadostlugyňda-da mert bol. Ýa dost bol, ýa mar baş, ýa mar mahy baş diýipdir-da. Ne mar bi, ne mar mahy bi. Bagyşla, ne mahy, ne mar mahy da şeýdem. Ýa balyk bol, Ýogsa-da ýylan boldy. Birden bir boldy. Dost bolduň, dostluk bolsun. Duşmanlygyň-da duşmanlyk bolsun. Söýeňak, näme üçin? Dinden üçin söýeňak. Haýsy bir zatdan söýeňak-da, ýekru bolmaklyk, bilýäňmi? Duru bolmaklyk, ikiýüzli bolmaklyk hewerem bir teleke zat diýen. Taraby öwüp otyrlar-ha, ýamanlap otyrlar-ha. Aňyrdan geleni şoňa garşy çykýarlar. O falany diýip ony öwmän durýar. Näme teleke ahlak. Beter biderek zat ýaly. Diliňi hem şoparym gyýbatdan, töhmetden saklamaklyk o jaýynda farz zat ki. Ýöne bir keple bolýar, bir dende şol ýokaşak bolup dur da. Aňyrdan bir agyz soňam sen oňa bir agyz dost goý bu gürrüňi diý. Bu gürrüňi goý. Sen gelip ýamanlasana bar, bir musulman doganyň seň ýanyna gelip ýamanlasa, musulmanyň musulmana alty haky bar. Salam berse jogap bermeli. Asgyrsa-da jogap bermeli. Eýýäm ölase näme etmeli? Ýaňky jynazasyna barmaly. Mejlise soramana barmaly. O bir näme? Altylanjysy yzynda ýamanlansa defa etmeli. Sen musulman doganyň da, boýdaşyň bar, daýyň bar, daýzaň bar. Sen otyrsyň, sen otyrkaň şony ýamanlaýarlar. Ýok beýle däl. Ýalan alýarsyňyz, ýalňyşýarsyňyz, men tanyýan. Ejaza bermeli däl sen dostuňy, boýdaşyňy ýamanlamaklyga. Ýa, ony sen dostluň nirde ahym, şeýle dämi? Sen oňa sen hawa diýseň, ha, çyrmaşyp barýar, gybat üstünde gybat. Ýok, beýle däl, aslan dogry däl diýip, ýa şu kebi öwünde durup da defa etmeklik gerek musulman dogandan. Allah Teala kabul etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.